Döwlet başçynyň adından Milli Parlamentiň ýol başçysy Daniýa padşalygynyň Türkmenistanaky adatan aşar we dolug tiýerli elçisini ýokary diplomatik wezipe beýlenilmegi bilen gutlap, iki ýurtdyň arasynda dostluk gatnaşyklaryny we hyzmatdaşlygy münen birlikde pogtalandyrmakda üstünlikler arzu etdi. Hoşniýetli arzuwlar we Türkmen topragyna bellerilen mehmansoýerlik üçin hoşallygyny beýan edip, Daniýa padşalygynyň dolug tiýerli wekili, dostlukly ýurdun ýolbaşçylarynyň hormatly prezidentimize hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagymyza iýberen mähirli salamyny hemde ösüş ýoly bilen anamly öňe barýan ähli Türkmen halkyna iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Duşuň dowamyna ilçe döwlet başçylarynyň içeri we daşary siýasatynyň ileri tutulýan uğurlary bilen tanışdyryldy. Ähli durnukly ösüş maksatlaryna ýetmekde, daşary ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmek bu siýasatyň möhüm urudur. İlçe şeýle hem okkunly durmuş ykdysady ösüşi, halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmagy maksat edilýän düýpli öwretmeliň durmuşa geçirilmeginiň kanunçylyk büniýadyny öpçün etmek babatda meclisiň alyp barýan işi barada gurrun berildi. Dünýäň syýasy, ykdysady, medeni insanperwer, hukuk giňişligine işen goşulmak bilen Türkmenistan demokratik institutlaryň ösdürilmegine, milli kanunçylygyň kämilleşdirilmegine, onuň umumy kabul edilen halkara hukuk kadalaryna laýyk getirilmegine elkinji derejeli üns berge. Gydyklanma bildirilip geçirilen söýköteşligiň barşyna Daniýa padşalygynyň elçisi, iki taraplyň we köp taraplyň görnüşde şol sanda parlamentary gatnaşyklaryň iri halkary uramalaryň uğru boýunça şeýle-de Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň ýurtlarynyň arasynda ýygydarly ösdürilýän dialogyň çäklerini hyzmatdaşlygy ösdürmegiň geljegine ýokary baha berdi. Duşuň ahyryna ilçe iki ýurdun we olaň dostlukly halklarynyň bähwetlerine laýyk gelýän Daniýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoşniýetli gatnaşyklary bilen birlikde berkitmekde ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdygyna ananyrdy.